Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýurtdaky 31 gözegçilikde saklanýan internet üçünçiligini hasam çäklendirmek baradaky tapşyrygy. Şeýle-de geçen ýylyň dowamynda bolan adam pidali hilakçylykly hadisalaryň käbirini açyk boýun almagy, azatlygy gowşan maglumatlardan çen tutulsa, ýyla arasynda nägilelik bilen garşylandy. Ýatlatsak Berdimuhammedow 10-njy ýanwarda geçirilen Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň giňişleýän mejlisinde Milli Howpsuzlyk Ministrliginden internet ulgamynda ýurdun konstitusiýon guruluşyny, jemgyýete garşy hakykaty ýoýýan terrorçylygy, ekstremizmi, milletçiligi we beýleki bikanun hereketleri wagt edýän diýip häsiýetlendiren internet çeşmelerini ýüze çykarmagy we ýurdun içinde olary çäklendirmek işlerini kämilleşdirmegi talap edipdi. İnternet ulgamyňça edilen gözegçilik işlerem talabalar alyp barmady. Azatlyň yerli habarçylary bilen söhbetdeş bolan raýatlar munyň has köp eklenç gözleginde daşary ýurtlara çykan ýakynlary bilen habarlaşmak mümkinçiliklerine ýaramaz täsir etip biljeginden howatirlenýändiklaryny aýdarlar. Türkmenistanda iri sosial torlar ýurt barada habar berýän garaşsyz habar saýtlary bilen birlikde WhatsApp, Telegram ýaly messengerler hem ençeme ýyldan bäri pitikli saklanýar. Liwabyň ýylaty Berdimuhammedowyň çykyşyny sowuk garşylady. Internetiň onsuz hem dowamly çäklendirilýänligi, onuň tiyirliginiň juda pesligi hiç kime sir däl. Diktator ne deşerde galan maşgalak dağlarymyzy ýurda getirýär, ne de deşary çykçagy ýurtdan goýberýär. Ärini çağalaryny 3 ýyldan hem köp wagt görmedik maşgalalar bar. Indi häkimetleriň aslada gatnaşygymyzy kesçek bolýany meňdeýär. Bu mesele Türkmenabadda Farabda adamlaryň iki çäk görüňdeşliginde has gyzgylanly maslahat edilýär. Odal siýasatdan daşda duranlar hem näradylyklaryny dile getirip başladylar. Diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli anonimlik şertinde söhbetdeş bolan Farabyň ýaşaýjysy 14-nji ýanwarda habarçymyza gurrun berdi. Azatlyň söhbetdeşleriniň ýene biri Berdimuhammedowyň çykyşynyň Türkmenistanlarda uly täsir galdyrandygyny aýtdy. Berdimuhammedowyň interneti mundan hem beter çäklendirmekçini almagy buýurmagy Lewabyň hojammal, halat, döwletli ýaly daşaralykda ýerleşýän we şonsuzam interneti pes işleýän etraplarynyň ýaşaýjylaryna iki çäk gurrundaşlyklerde ullukan nägilelik töretdi. Sebäbi daşary ýurtlarda zähmet çekýän ýa okuwda okuyan howsarlary bilen öňem oňaýly bir ara gatnaşyk saklap bilmedik lewaplar inni ol ýoluňam üzüňeligi siňmek howatyrynydygyny bellediler. Diýip atlandyrylmasalygyny soran lewaply söhbetdeşimiz 13-nji ýanwarda gurrun berdi. Bellesek Berdimuhammedow ýygnagyň dowamynda daşary ýurda giden Türkmenistan raýatlaryň daşary ýurt gullyklarynyň siýasy ekstremistik we radikal dini toporlaryň täsirini düşmekden gorulmagyny hem tapşyrypdy. Azatlyň söhbetdeşi Berdimuhammedowyň geçen ýylda harby ulag bilen bagly hilakçylykly ýol hadisasyny Lewapda täzel gijesi ýasyma pitardanyň partlamagy netijesinde ýüze çykan adam pidali ýagdaýy we ahalda dikuçoryň hilakçylygy uçurmagyny hem boýun almagynyň bir giden soraglary we şüpheleri hem ýüze çykarandygyny aýtdy. Gepin gerdisine bellesek, Türkmen häkimetleri Azatlyk radiosynyň ozal habar beren bu ýagdaýlaryny şu wagt içeline ne tasdiklap, ne de inkar edip çykyş edipdiler. Prezident çärdek etrawyna ýasama pirotehnikasyndan adam pidalarynyň ýüze çykanyny ýa bolmasa geçen ýylda harby askerleriň ýol hilakçylygyny wepat bolanyny aýtdy. Ýöne lewaply illeşlerimiz gurrundaşlykda näme üçin prezident şol tragediýalar bolup geçen mahaly halka ýölenmediýä jebir çekenlere duýgudaşlyk bildirmek diýip sorag berýärler. Şeýle hem lewaply ýaşaýjylar prezidentiň problemalary diňe saýlama görnüşde boyun alanyndan we hatda boyun alan problemler boýunça da özüniň konstitusiýanyň kepili hökmüni çekýän jogapkarçylyk hakyna kelamagy söz açmalygyndan nägile bolanlyklaryny aýtdylar. Diýip söhbetdeşimiz gurrundaş bolan raýatlaryň garaýşlaryny ýetirdi. Bellemeli bolsa Türkmen häkimetleri we döwlet mediasy ýurtda bolup geçen hilakçylyklar, şol sanda weýrançylykly TV hadiseler barada hem ýylaty maglumat bermeň geregine adatça dymmagy saýlap alýarlar. Berdimuhammedowyň 10-njy ýanwardaky çykyşy Goňşy Gazagystanda ýylatyň ýalňyç bahalarynyň ýokurlanmagyna garşy protest geçirip, munyň soňy zorluk bilen goşandan soňra Gazak ýolbaşçylarynyň gany gozgulygyny basyp ýatyrmak üçin Russiýanyň ýolbaşçylygyndaky kollektiv howpsuzlyk şertnamysy gurulmasynyň harby güýçlerini ýurda çağırmagynyň ýygynyna gabat geldi.
Türkmenistanyň orta mekdeplerinde 2 hepde goloy dowam eden gyşky dynjalş günlerinden soňra 13-nji ýanwarda sapaklar gaýtadan karantin okuw tertibinde geçilip başlandy. Mektep muallimleri indi 2 ýyl töwereg wagt bäri çylşyrymlaşdyrylan iş tertibinde işleýändiklerini aýdyp, özlerine hiç ýyly kompensasiýa berilmeýändiginden şikayet edýärler. Bu barada Türkmen News neşiri 13-nji ýanwarda habar berdi. Garaşsyz neşir özüniň Türkmenistandaky çeşmelerine salgylanyp, klasslardaky okuwçylaryň iki bölünýändigini, sapaklaryň 30 minut geçilýändigini aýdýar. Muallimler indi her bir sınıf üçin 45 minuta derek 60 minut sarf edýärler. Olar iki bölünen sınıflaryň okuwçylary üçin aýry-aýry iki gezek sapak geçýärler diýip neşir çeşmesiniň sözlerini titirleýär. Netijede muallimler mekteplerde 24 sagada derek 40 saat çemesi sapak geçýärler. Kanuna laýyklykda muallimleriň 1,5 stavkadan ýagny hepde 36 sagatdan köp sapak geçmegi gadagan edilýär. Munyň üçin muallimlere goşmaça tölö geçirilmeýär diýip habarda aýdylýar. Azatlyk radiosuna bu maglumatlary öz ýurdu içindäki habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Ýurduň orta mekdeplerinde okuw terbiýetçilik işiniň guramaçylygy boýunça täze ýa-da karantin düzgünleri barada ilkinji gezek 2020-nji ýylyň awgustunda habar berildi. Bu habar ýurtda virus bilen keselleýänleriň we ondan ölýänleriň köpelýändigi baradaky maglumatlaryň fonunda peýda bolupdy. Türkmen häkimetleri häzirki güne çenli ýurduň çäginde koronavirusyň ýeke ýagdaýynyň hem resmi taýdan hasaba alınmandygyny tekrarlaýar. 2020-nji ýylyň 1-nji sentýabrynda güýje girdilen düzgünlere laýyklykda mekteplerde okuwçylar sınıflarda bir-birinden 2 metr aralykda oturdulyp, her sınıfyň okuwçy sany 15 okuwçy bilen çäklendirildi. Şeýlede 1-nji sınıflar üçin sapagyň dowamlylygy 25 minut, 2-nji sınıfdan 4-nji sınıfa çenli okuwçylar üçin 30 minut, uly klasslar üçin 35 minut edilipdi. Sapaklaryň arasyndaky ara kesme 5 minutdan 10 minuta, uly ara kesme 10 minutdan 20 minuta çıkarılıpdy. Mundan başga da mekteplerde birnäçe giriş-çykyş gapylary açyk saklanmaly edilip, enatalaryň mektebe girmegine çäklendirme girdilipdi we okuwçylardan, muallimlerden we texniki işgärlerden mektebiň çäginde maska giýmek talap edildi. Bu düzgünler barada Türkmenistanyň bilim ministrligine salgylanyp, Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan internet neşirleri habar beripdi. Soňky 1,5 ýyl çemes wagtyň dowamında Azatlyň habarçylary bilen anonim şertde gurrundaş bolan muallimler sapaklaryň wagtynyň gysgalydylymagynyň, ýöne özleri tarapyndan okudylmaly sapaklaryň köpeldilmeginiň muallimleriň işini kynlaşdyrýandygyny birnäçe gezek gurrun berdiler. Şeýle-de olar munyň üçin özlerine goşmaça hak tölenmeýändigini hem aýtdylar. Geçen ýylyň sentýabr aýynyň başynda Türkmen häkimetleri orta mektepleriň 7-nji 11-nji sınıf okuwçylarynyň tomusky dynjalş möhletini ilki 1-nji oktýabra çenli uzaltdy. Ýöne soňra habarçylarymyz häkimetleriň öz kararyny garaşylmadyk ýagdaýda üýtgedendigini we ýokary sınıf okuwçylar üçin okuwlaryň 6-njy sentýabrda başlamaly edilendigini habar berdiler. Türkmen häkimetleri virus aladalary sebäpli girdilýän düzgünler we olaryň raýatlara ýetirýän täsirleri barada açaçan beýanat bilen çykyş etmeýär. 14-nji ýanwarda Istanbuldan Türkmenabad şäherine uçaryň barmagyna garaşylýar. Bu arada Türkmen News 13-nji ýanwarda akşam habar berdi. Garaşsyz neşiriň maglumatyna görä, Türkmenistan Milli Howa gatnaw kampaniýasynyň uçary Türkiýede ýaşaýan türkmen raýatlaryny watanyna alyp barýar. Türkmenistan tarapyndan guralan ýörite T-539 uçary Istanbulyň halkara howa aeroportunyň resmi web sahypasynda eýem tertibe goşuldy diýip Türkmen News neşri uçaryň yerli wagt bilen sagat 10-da ýurdun gündogor sebitine uğrayanlygyny 13-nji ýanwarda habar berdi. Neşir Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçarynda COVID-19 pandemiýasy zerarly Türkiýede galmaga mejbur bolan türkmen raýatlarynyň alınıp barylýanlygy aýdylýar. Türkiýeden Türkmenistana barýan uçar baradaky bu habar daşary ýurtlarda galýan türkmen raýatlaryny öz ýurduna eltmek boýunça uzak ara kesmeden soň peýda bolan ikinji maglumatdyr. 10-njy ýanwarda Azatlyň Türkmenabaddaky çeşmeleri ýurduň raýatlaryny Gazagstandan eltmek üçin planlaşdyrylýan uçar barada habar berdi. Azatlyň Türkmenistandaky habar çeşmetine göre 15-nji ýa-da 16-njy ýanwarda türkmen howa ýollarynyň uçarynyň Gazagstandan türkmen raýatlaryny alyp barmagyna garaşylýar çeşme bu uçuşyň guralşynyň Gazagstandaky syýasy wakalar bilen baglanşyklydygyny belledi. Azatlyň çeşmelerine göre soňky 1,5 aýyň içinde türkmen raýatlaryny daşary ýurtlardan getirmek boýunça uçarlar bolmandyr. Soňky gezek ýolagçy uçary Türkmenistana 30-njy noýabrda Moskwadan barypdyr.
Daşary ýurtlara okuw ýa-da iş sebäpli çykan türkmen raýatlarynyň epesli bölegi Türkiýede bolýar. Bu aralykda Türkiýeden raýatlary Türkmenistana eltmek üçin uçarlar bir näçe aýdan bir gedek guralýar. Mundan öň şeýle uçarlaryň iýul we noýabr aýlarynda bolanlygy ma'lum edildi. Ýurda gaýdyp baran raýatlar Türkmenawatda 3 hepdelik karantin zolagynda saklanýar. Türkmenistanyň migrasiýa häkimetleri we Türkmenistan aviakompaniýasynyň wekilleri planlaşdyrylýan uçuşlar barada öňünden habar bermeýärler. Medeniýet habarlaryny da kommentirlemýärler. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, daşary ýurtlarda galan raýatlaryň arasynda Türkmenistana barýan uçarlara islegiler iýdigiderli artýar. Munun bilen birlikde uçarlara minmek üçin mümkinçilikler gaty çäkli bolmagyna galýar. Köp adamlar Türkmenistana gitmek üçin sanawlara ýazylmaly bolýarlar we ençeme aýlap garaşýarlar. Adatlyga Türkiýedäki türkmenleriň aýdyşýaly Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugynda düzülen sanawda 800-den gowrak adam bar. 1 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistana gitmek üçin nowatyna garaşýan 48 ýaşly Gulmurat Babajanowyň dekabr aýynda Adatlyk radiosyna gurrun bermegine görä ol 1 ýyllap garaşan soň nowatynyň 812-den 839-a çenli ýyda süýşenligini bilip galypdyr. Mundan başga da Adatlyk bilen orsetdi söhbetdeş bolan türkmenistanlylar Türkmenistana uçmaga taýarlanýan uçar barada tanawda duran adamlara hut öň ýany gysagly habar berilýänligini we adamlaryň siýahaty taýarlanmaga da käte ýeterlik wagtynyň bolmaýanlygyny gurrun berdiler. Türkmenistanyň häkimetleri global koronavirus pandemiýasy zerarly daşary ýurtlarda galan raýatlaryny ýurduna getirmek üçin çäreleri 2020-nji ýylyň awgust aýynyň aýagynda görüp başlady. Ýatlasak Türkmenistan koronavirus pandemiýasy sebäpli öz serhetlerini 2020-nji ýylyň fevral aýynda ýapypdy. Ýolagçy howa gatnawynyň bes edilmegi türkmen raýatlarynyň ýurduň daşyna çykmagyny kynlaşdyrdy we müňlerçe raýaty ýurduň daşynda galdyrdy.